Dur, eý, dur, sen meni masgara edýäň, eý. Sen taksist bilen näme edip ýatyrsyň, nädip ýatyrsyň? Näme nädip ýatyrsyň? Nädip ýatyrsyň, nädip ýatyrsyň? Okyň tutup ýatyryn, näme şunça süýnüp ýatyp bolýan oturan ýerimde ýatyryn, sen kim o? Men sen, sen bolsa men, men gelejekden geldim, düşünýäňmi? Eý, aňyrdakylar jalyp edip otyr-ow. Bar-eý, şony bir habar tut, şonuň indi boldy, boljagy boldy. Sen galdyrmasaň bolanok diýip. Men şoňa saňa kömek edeýin diýip geldim, düşünýäň? Nämä seredýäň? Ikimiz bile görmediňmi? Ýa, ýa, ýa. Uruşyp durňyz weli, bir zat bolýandyr aýtdym-la. Gülläli, gülläli. Eý dost, baryp gitsene, men ynanamok. Bar, ýa, suw Bolýa, ýakaja, ýakaja. Ana şo gyzy görýäňmi? Ha. Häzir şo büdreýär seret, bir, iki, üç. Gördüňmi? Eý, ýene bir aýtdyr şoňa. Ýene bir zat? Ha, ýene bir aýtdyr. Eşidýäňmi? Aňyrdan maşyn ugradyň, gatyrak gelsin. Şo gyzy kakdyn-da ýok etsin. Eý, gyz! Boldy, boldy, boldy. Eý, özüm. Eý, gelejek. Men saňa ynanýan, nirde sen? Men yzyňda. Nirde? Seniň yzky salonda diýen, haýwa. Men saňa ynanýan. Men saňa ynanýan. Heý, ýatyrypsyň, eşiklerem çalyşdyrma. Men eýýäm özgerip ugradym. Men däl, sen özgerip ugradyň. Sen ýaňky gyzy halas etdiň-a. Boldy, eýýäm seň durmuşyň üýtgäp ugrady. Indi näme edip bolýar, näme etmeli? Şo gyzy alyp öýüne düşürmeli. Sen özüň äkitseň bolmaýar men. Men başda aýtdym-a, sen diýip. Men bärde birine garaşyp durdum da, men oňa sms ýazaýaryn. Men gelejege barýan. Bar men gelejekde onuň neşesini göz öňünde tutmakdym da. Gitdim men diýen. Ýör. Hana, Mirdör daklajakmy? Äkitýän. Ene samsyk diýsem bara men sen gaty görýäň. Men diňe saňa görünýän ha. Oňa görünemok, men hiç kime görünemok. Görünemok. Äkitýäňizmi? Äkitýän, neme görmeýän bolsa öňüni alaýynmy? Düzelmediň eý sen. Mine, ine men. Gelejekde onýa gaty ýok diýýän-dä. Sag boluň etmegiň üçin ine wizitkam. Jaň edip bilersiňiz arkaýyn. Gowy oglan ekeniňiz. Menem Naştaýda on ikinji etažda ofisim bar, şu taýda işleýän. Bärdemi? Hawa, taksomat edip bolamsoň bir çaýjagaş, kofejagaş içmäne geläýiň arkaýyn. Bar. Nji ýandaky bar, şo çürük geleýin. Gelejege bak gaçan. Gelin. Öň. Nirä ugratjak bolýaň ony? Ýok, bir kofe diýse ukyp, bir kofe içip geläý sen. Bir garaşdan. Gaýda. Özüm uklaýan, düşündiňmi? Nä kim? Kim alajak bolýaň? Seret, indiki ädim näme bilýäňmi? Indiki ädim bir gyzyň yzyndan ylgamak däl. Sen baýamaly, biznesmen bolmaly. Haçan sen pullanaňda, olar ýaly gyzyň müň sany seň yzyňdan ylgaýar. Kowalar diýýär, ýaryşda oýnadýaň. Şuňa seret. Birlik diýip priloženiýe bar. Birlik. Birlik. Hawa. Bu näme diýmek bilýäňmi? Biznes edýänler, etjek bolýanlar üçin iň amatly, iň gowy priloženiýe şu. Näme bilýäňmi? Girýäň. Meselem, indi biz nämeden başlaýaň? Noldan başlamaly. Biz pul tapmaly bolýar. Men tapmaly. Hawa, sen ýok, ýok, esasy sen tapmaly bolýar-da. Sen pul tapýaň, ondan soň meselem bir magazin açjak bolýaň. Magazin açýaň. Hawa, sen onuň içini towardan doldurmaly. Men marketiň içini towardan doldurmaly. Hawa, doldurmaly. Ondan seni hiç ýere gidip oturmak gerek däl. Sen pul şu priloženiýä girýäň. Towoý zatdy barma. Ýok, göni içinden saýlaşdyrýaň näme gerek gerekligini. Özüň göni zawodyň özünden alýaň. Sen ortada hiç zat ýok. Bu priloženiýe ortada duran üçin pul alýandyr-a? Ýok, onam pul alanok. Şolar ýaly. Ýok, eger men market ýöredýän däl-de, şu önümçiligi döredýän bolsam näme etmeli? Ha, sen eýýäm eýýäm millioner däl-de, milliarderiň gürrüňini edip otyň eýýäm. Berekella, sen eýýäm, sen eýýäm intuisiýaň gowy, eýýäm galyp ugradyň sen. Hawa, görýäňmi? Onda-da seň etmeli işiň aňsat-a. Sen zawod bolsaň, alýaň-da harydyň göni şuň içine ýükleýäň, boldy, gerek adamlar seň zadyňy göni şu taýdan alyp gidýär. Gördüň dämi? Gördüm. Indi men birinji etmeli zadym näme? Wizitkaňy tut. Ondan soňky etmeli iş bar. Aha. Sen 100 müň manat pul tapmaly. 100 müň manat. Sroçno. Sen biznes etmeli. Men saňa göni 10 gün wagt berýän. Göni şu aýyň 31-ine şu taýda 17.00-da görüşýäs. Sen meni podwodit etmersiň. Men saňa ynanýan. Men. Ony men 12 saat çykyp bir kofe içip inem. Ugruna çykaýyn. Sen eýtme çantrak tapsana bar. Çyk. Özüm. Özüm. Gije. Gije galyp. Özüm. Geýdir şuny. Getirdiňmi? Aa. Näçe? 100 poçta puluny bermeli diňe. Toşna. 100 toşna poçta puluny çenli bermeli. Leýla. Hawa başlyk. Näme şuň familiýasy? Bolşunow. Bolşunow näçe beripsiň? 99 250 manat. Ýanynda şuny? Hawa. Men çaý çaýyp berin 12 saýy. Meň işgärim. Ha benim işgärim bolýarmy men? Ýok, meň işgärim bolýar. Ýa sen men näme? Ýok. Sen kim onda? Men bankyň işgäri. 5 ýyl mundan öň 3 ýyllyk kredit aldyň bizden. A bermänem gaçyp ýöň. Almak üçin biz şeýtmeli bolduk. A sen häzirem bize gelejek töleýjek berdiňmi? Hadi kofýa bilen bile. Saňa peýdaly 5 sany ýag barada aýdaýyn. Birinjisi, zeýtun ýagy, aşgazan siňdirişiňe peýdaly. Ikinjisi, balyk ýagy, ýüregiňe peýdaly. Üçünjisi, goýnuň guýruk ýagy, guragyryňa peýdaly. Dördünjisi, künji ýagy, boýun agyryňa peýdaly. A bäşinjisi bolsa, jmoýl ýagy. Dur, diňle. Jmoýl ýagynyň saňa näme peýdasy bar? Eger sen häzir awtoulagyňa başga bir gowy däl ýag guýsaň, motoryň dursa, saňa näme edýäň? Ýüregiň agyrýar. Nerwçi edýäň. Gijelerine ýatyp bileňok. A gijelerine ýatmasaňam, nerwçi etseň, nereň agyrýar? Aşgazanyň agyrýar. Aşgazan agyrsa, bäri bir giden keselleň üstünden bararsyň. Şoň üçin sen awtoulagyňa gowy ýag guý. Awtoulagyň motoryň sagdynlygy belli bir derejede seňem rahatlygyň, seň sagdynlygyň. Size-de sag boluň, peýdalanyň. Mugt maslahat. Sag bolsun gerek däl. Jimoýl guýmak gerek. Geljege miras, geljege ullakan ynam. Hoş wagtyňyz, ýoluňyz ak bolsun. Dostlar hemmäňize salowmalikim janyňyz sag başyňyz dikmi hemme işleriňiz ugrunamy dostlar bu gün biziň döwletli kafemize legendarny halypalar gelipdir operator görkezsene bulary Hawa. Salam. O sungat ilinde tanadan özüni dawnym dawno belli bolan. Ýazgül Bäşimowa. O-da biz sadige gidip gördük o döwürler biz boş ýokdugam. Halypa janyň sag bolsun. Başyň dik bolsun. Bu mamaş öz tansy bilen Maýkl Jeksony haýrana goýan mamaşdyr. Legendarny mamaşymyz. Balkana barsaň hökman mamaşy görüp gaýtmalyr dostlar. Hawa sahypalaryna agza boluň podpiska boluň. Legenda legenda diýmeli. Hormat goýýan ikisine-de. Janyň sag bolsun. Biziň kafemize geleniňiz mamaşa. Ömrüň Meni uzak bolsun. sylaýanyňyza size ora konuk sag bolýar. Sizi sylaman bolmaýar mamaşa. Janyň sag bolsun. Begenýän, guwanýan. Janyň sag bolsun. Birlikde duşuşalım. Ömrüň uzak bolsun. Mamaş näme agladyň mamaşa? Toýda Janymyz sag bolsun. Şu gün nesip edenden Habibi Trendiň doglan güni sebäpli geldik. Döwletde öňem men kän gelýän. Janyňyz sag bolsun, yrsgal döwletiňiz kän bolsun, işiňizde üstünlik. Siziň edýän işiňizde, siziň hem edýän her bir sungatyňyzda minnetdar. Janyňyz sag bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Hä galjak men ýokary. Boldy. Janyňyz sag bolsun. Bay bay.